Men Nur Muhammetov bayramdırdı. Boks boyunca dünya çempionatında bronz medala münasip boldum. Bayramdırdı. Bronz medalini tüysürekten kutlayat. Şunyalak bir acayip netije kazanandan soň nähil duygular baştan geçirýän? Sağ olun. Men bu duyguny gaty beğendim de bir yaşta ýere düşende. Sebäbi ilki bilen aýtsam, watanymyzy Türkmenistany tanıtmak, baýda galdyrmak. Alberti de giden azaplanyň trenerimiň men azaplym bar. Şoň üçin men ýerine goşdyk boldy da şu ýaşda bir. Şoň üçin gaty beğendim men bu ýaşda. Yarışın dowamında bilişimde göre sen Albaniýadan, Eýrandan, Ispaniýadan, hem Russiýa Federatsiýasynyň turganlar bilen duşdum. Nähil tapagat bardy, şonda nähili kynçylyklar boldy? Men ilkinji duşumy Albaniýa döwletiniň turgany bilen boldy da. Bu duşlukda birinji duşum bolan soň biraz maňa kynrak düşdi. Açylşmak, ýarşyň atmosferasy, ýöne näle bolsa açylşyp, gowy işläp, emelleriň karary boýunça bu tutuşykda men tutmagy başardym. İkinji tutuşygymda men Eýran döwletiniň turgany bilen boldy. Buň bilen biraz kynrak boldy. Olum sebäbi güýçli turgan eken, bizim bilen gowy çekeleşikli tutuşyk geçirdik. Hem 3-nji raundda men şowaşdyrmagy hem başardym. Hem de emelleriň netijesi boýunça ýeňiş kazanmagy başardym. Tutuşyklaryň iň kıyny diýip aýdyp bilerin, men çeýtwart finalda Ispaniýa döwletiniň turgany bilen diýip aýdyp bilerin. Sebäbi kim ussa ýere düşýär. Şoň üçin kimde o da benim bar güýjümi berip çekeleşdik de. Netijede emelleriň karary boýunça men ýeňiş kazandym we gaty beğendim. Adamyň ýerine goşanyna. Soňky tutuluşymy men Russiýa Federatsiýasynyň turgany bilen geçirdim. Ol maňa has kynrak düşdi. Men ondan öňkü tutuluşymda biraz eýnimi agyrdypdym we maňa biraz päs gelberdi. Ýöne şoňa garamadan men 3 raund oň bilen gowy işledim diýip pikir edýän. Emelleriň karary boýunça ýöne men ýeňildim bu tutuşykda. Diýme onda şol säkelçe şikayet bolmady bolsa, şol duşda hasam bir ýokary netije görkezip bolardy. Awa munam diýsek bolar. Al nesibämiz da bileňle. Most men şol eýnim gowy bolan bolsa da oturup bilerdim. Nesibe diýende men bu sebäp gözlemek edil eýnimden. Ýöne eýnim agyryp biraz maňa päs gelberdi şo boýda. Bu yarışda karşıdaşlara nähil baha berersiňiz? Uman sizden aşkada türkmen turganlar gatnaşdyny bizim turganlar bilen deňişdirende nähil bir karşıdaşlarym daşary urtly turganlar tapawdyny nähil? Tapawdy bar diýsegem bolar, sebäbi bizim turganlarymyz gowy bizimkilerim ýöne entek ýaş turganlarda. Olaryň turganlarynyň içinde ýa köp Aziýa oýunlary, Aziýa, Mir, Olimpiada gören turganlar bar. Opty güýçli bolan soň men olar birazjyk bizimkilerden tapawutlandyrýan. Uman senin öz tutuşan karşıdaşlarına nähil tapawdy bar? Ýa-ni siz bilen deň derejedemi bar? Men edil hiç kimi ölümden üssem göremek, beýlekilere meni görýänler diýip pikir edemek. Her kim biri bilen deň görýänler güýçlüligine sözüm ýok. Güýçlü diýmelýär. Ýöne özüň pes görmelerle spordyň içinde pes görseň sen aňarda uturlugyňy ýap. Şoň üçin men daşurda hemme turganlarym özüm bilen deň derejede görýän, olar güýçlü pesler olar. Olaram uly ýaşlar gördüler. Köp turganlaşyklar geçip geldiler bir ýaşy yer almak üçin. Şuňalyk gowy netije üçin bir taýýarlyk hem wajyp. Siz şu dünya çempionatyna nähili taýýarlyk işlerini geçirdiňiz? Haýsy täzmişilen işçiň turganlaşyk geçirdiňiz? Men edil şu wagtda
tälimçim Ýazy Muhammed Paziýew. Ol meni 2020-nji ýyldan bäri türgeleşdirip gelýär. Biz esasy türgeleşigimiz şoň bilen geçdik. Hem de daşary ýurtlarda türgeleşik geçdik. Özbegistan Respublikasynyň Taşkent şäherine Kırgızstan döwleti, Russiýa döwleti, Özbegistan, Kazakystan döwletiniň türgeleri bilen birlikde türgeleşik geçip şu öňümizde geçen ýarşymyzda gowy taýlandyk. Bu ýarşda biz esasan men trenerim gatdalymda maňa kömek edip meni tırnak etdiren şol boldy. Umuman size motivasiýa taklamaga näme kömek edýär? Watançylyk duýgum, watana bolan söýgüm, baýdamyzy bütün dünýäň ýüzüne beýle galdyrmak, hal berdi ene utamyzy, maşgalamyzy beýle etmekde. Şol maňa motivasiýa bolup durýar esasan. Elbette bizim jemleýiş tarabymyz nesip bolsa 2028-nji ýylda Amerikada ýani Los Angeles şäherinde Olimpiýa oýunlary geçirilýär. Şol Olimpiýa oýunlarynda hem boks hem bar. Indi sizin maksatlaryňyz nähili? Şol Olimpiýa maksatlaryňyz nähili taýýarlyk görmeli? Öňde goýan wezipeleňiz? Öňde goýan wezipelem adamda esasan nesip bolsa Türkmenistana täze rekordlara gadam basasym gelýär, dünýä çempiony, olimpiadada ýerlere düşesim gelýär. Oň üçin men öz elimde geleni ederim. Nesip bolsa olimpiýa oýlaryna düşmek üçin nesip bolsa 2027-nji ýylda saýlama tapgyrlar başlar. Biz oň çelle uly depkinne göreriz, türgeleşik işlemede oňa taýlanarys. Nesibimiz çekse olimpiýa oýlaryna gatnaşyp ondan medal almany da garaşýar inşallah. Bayram durdy. Indi boks sportunda bir mahsus üstad näme? Hukman gerek zat. Hukmany gerek zat boksda men üçin birinji orunda zähmet bolup durýar. Zähmet çekmeseň belli bir netije gelip bolan hukman suratda zähmet çekmeli. İkinji onuň karakteri. Sebäbi boks sportunda urşmaly bir ringde. Urşmak üçin sen karakteriň bolmaly. Karşıdaşyňam senden pesel, senem ondan pes bolmajak bolup öz karakteriň bolmaly. Üçüncü bolmam sen psihologiýaň bolup durýar. Sen psihologiýaň näle ýagdaýda haýsy boý bolsa da şoňa taýin bolmaly. Näle sapernik, güýçli sapernik bolsa, pes sapernik bolsa, hemişe motivasiýada sen taýin bolup durmaly, döwülmeli. Bayram durdy. Şuňalyk ýeňişler howur köp bolsun. Ýende innik ýaşlarda şeýle ajaýyp netije görkezmäge arzuw edýär.